i song by Jacek Kaczmarski, Przemysław Kimtrowski and Zbigniew Lapiński. Taka liryka, piosenka tych czasów. Był sobie raz Cezarz, miał żółte oczy. I posłuchamy troszeczkę, a potem przedłużymy nasz temat. Szczękę. Mieszkał w pałacu pełnym marmurów i policjantów sam. Budził się w nocy i krzyczał. Najbardziej lubił polowania i terror, ale fotografował się zdjęć wśród kwiatów. Kiedy umarł, nikt nie śmiał zdjąć jego portretów. Kiedy umarł, nikt nie śmiał zdjąć jego portretów. Zobaczcie, może jest jeszcze u was w domu jego maska. Zobaczcie, może jest jeszcze u was w domu jego maska. Zobaczcie, może jest jeszcze u was w domu jego maska. Zobaczcie. I bardzo dziękujemy i przechodzimy na język turkmenski. Eğildeşler arkadaşlar dinleyişimiz yağlak Jacek Kaczynski'nin 80. yıllarda aydın adımları yani aydın aydımı şu dövrün yani halkın aydımcısı olan, halkın sesi olan yani halkın sesi olan yani aydımlarına o bir padşah vardı diye mermerli köşkte yaşayadı diye. Bunu polisiye ve yeniler koruyardı diye. O terörçülüğün ediyadi, elçinin ediyadi yani bir häsiyeti vardı diye köpçülüğü için çağlar bilen birlikte Gulbakça bağının içine suralar düşüp özünü gowy görkezýärdi diye. Bugünkü günde biz 80-nji ýyllarda Polşada bolan wakalarda halkyň ayağa galypmaga garşy gideni o halky ağzı birleşip, cebisleşip şu herekete geçenligi sebäpli bugünkü günde biz bunu öz ýurdumuzda, öz Türkmenistanymızda ýurdun başyna oturanlarda hem görüp otyr. Halky köseýe, halky ağladýa, halky muçid edýä, halkın siz aydın bildirmedikçilen böyle emma belin Avrupa yurtlarına, dünya yurtlarına, Amerika ve beylek yurtlarına özünü gowy görkezýär, çağalar bilen surada düşýär, güler yüz görkezýär, 200'li edýär ve bular ýalyklaryň elmydama soňy feci bolandyr, elmydama halkdan ýeňilendirler sebäbi halk hemişe hakykatyň tarapynda bolýar, halkyň tarapynda hakykat bar tarapda. Hemişe de Allah Taala da goldaýar bular Hristiýan milleti hem bolsalar. Bular öz haçlary bilen çykdylar, Allah Taalanyň şeýit goldadylar. Ateisti, deisti, dindary, dinsizi, tapawudy ýok siýasata düşünen o. Şu ýurdun eýesi dälmisin? Şu ýurdun watandaşy dälmisin? Şu ýurdun raýaty dälmisin? Bu ýurtda ýaşamakla hukugyň bar boluşy ýaly, bu ýurtda ütköçlüklik girizmek, öz durmuşyny özüň ütgetmediligi de Allah Taala sana doğuluştan her bir bende muny hak beripdir we gelin nesip edenden Türkmenim diyen goşgyny dinläli nesip edenler.
Bağıştan bir bozukluk çıktı. Dört Yaman, iki dört Türkmen. Co tam? Coś jest, dźwięk jest za mocny jakiś. Nie, to było z tego. Taki dźwięk Nie, za- to za- było z tego, to był Okej. mój ten. Ja zapomniałem wyłączyć on rozmowy i z tego tak poszło. A nagrywasz, tak? Tak, teraz jest, nagrywam, wszystko jest. Var, şükür yaradan elhamdülillah. Yok bir işte ne? Hoş geldiniz. Men Türkmen. Türkmen bir dava başladı mı? Linçe gidiyendir. Ya alırız diye. Allah yardımcı olsun. Hoştaydı, yaş maksimumdan hem aytşalıq. Men Türkmen kentede maydanak, yani men Türkmen demek demek. Yende şu diyes da Türkmen milleti, dünyada her türlü milletler var. Neyemiz, Türk, Ors, Özbek, Kazak, Kırgız, Japonya, Afrikan her türlü atlar, Hindiyan, zat külliyes filin. Türkmen mada, yani Türkmen'e menzetçek olup, seredin Gollywood diyen edarada Superman oylap tattılar, Hitman oylap tattılar, Batman oylap tattılar. Hemmesinden izinden men koşup çıktılar ve bunları süper kahraman etip körközler. Hani şu an giysek 9000 yıllık tarihe diyecek, adamların tarihinden diyecek 9000 yıl bundan ozal dünya yüzünde bir zulüm yayılan vakti yeryüzünde millet aylanan eken, eli kılıçlı tertip düzgüne salan eken Allah'ın buyruğu bilen ve bir Allah nasip edenden elbette ki emmemize vardı ve diyeriz yani bugünkü günde de yattan çıkarmalı değil çünkü o günlerde 9000 yıl bundan dünya yüzünde yayılan bu Türkmen milleti bugünkü günde Kafkaz'da da var, Avrupa'da da var, Amerika'da da var, Arabistan, İsrail, Afrika yurtlarında da var, Filistin, Malezya, Japonya, o taraflarda da var. Her dünyanın köp yerine yayılan ve bugünkü günde yine de işte ne diye ba'da bir bizim şahirimiz Atavay Çağrıgulif bil gördüm diye. Yani yaxşı niyet yarım devlet dilini biz hemişe de yaxşı niyette bolalım. Allahu Teala bize niyetimize göre verecektir. Yeter ki imanımız, ağzıyılığımız ve cevisliğimiz olsun. Ve de şu tayda koşayacak olyan yani gelin ilki şu bil gördüğümü dinleyelim ve adam karşılıklı o temalara geçelim neticeden. Aleykümselam. Sağ olun. Yediştiren mənim muradalığım kutsun bərək olsun. O emeğinizi murada kutsağa oturulmasam benim kendir elinden degen başaraylarım yetkiyor. Allah can udayan öyle bize bir hayır görküsün, inşallah bir yol görküsün, bir hayır görsün.
yüzüp gelýär. Yüzüp boldy diýen Azarhan kellesini aýyrmaly wagt geldi diýen müň ýaşajak bolup beren ýylan da müň ýaşajak bolup beren ýylany müň ýaşatmaly däl o ýylany ady ýylan sewer. Cześć, walejkum assalam, jak u Ciebie? Hava iyi doğanlar. Yine de şöyle görüşümüz ve dinleyişimiz yalak ve bildili gördüm. Aşık men darına, aşık men yurduma, aşık men vatanıma, zar men didarlaşmana vatanıma diye. Allah can Hudacan bize tamamen vatanımıza, yurdumuza barmany, gowuşmany nesip müyesser eylesin. Yaman pärlinin tapsın, ýagşam pärlinin tapsın, her kim pärlinin tapsın. Ve ende şol ýa-ni şol Cezar diýe-de ene paça diýen aýdym aýdypdylar bir döwürler şol onu ýalňyşmaýan bolsa esser döwri
45-nji ýyl bilen 89-njy ýyllar aralykda bir Polşada bolan bir orus häkimiýeti, orus ýurdunyň häkimiýeti şo derece adamlar janyny doýdurupdyr da, şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýyny olar aýdýan, ýene şo şolary aýdap otyrys, gaýtalap otyrys we nanay. Gdy niemożliwo stало możliwym diye, ýagny bolmajak zadyň bolajakdygyny gözleten wagty diye. Ýene de gelin şol aýdymy dinläliň. Polyak aýdym şeýin dilinden. Bismillah. О, dinleşler, жил-был в дворце из полного мрамора Цезарь, который любил только себя и робил террор со своей полицией, но и одновременно любил фотографироваться с детьми в саду с цветами, с улыбающимся лицом. Bugün biz bunu görýäs ki, Polyaklar şo döwürde 45-89-njy ýyllar arasynda we SSR-den, Orsetden çekperen azarlaryndan ziyada şo döwürde Stalinin etkiden oýunlaryny şo günkü günde 89-njy ýyllar şondan gutulup bildirler. Agzybirlik bilen, jewislik bilen we elbetde ki iman bilen, güç bilen, isleg bilen, arzu bilen. Ýa-da mesal üçin psikologlarym aýdýar, kitap okaýandyrsynız, hani araňyzda şu wagt dindar dällerim bar, dine inanmaýanlarym bar. Bugünkü günde mesele dindarlykda, dinçilikde, inanýanda, inanmazlykda däl. Sen her kimin öz watanynyň ewladydygyna inanmakda. Sen göbek ganyň daman toprak neresi?
sen dök kanun damın toprak sana mukaddes bolýan bolsa, sen o ýurda eýe çykmaly. Sen o ýurda eýe çykmak üçin bir-birini kemsitmejek bolmaly. Ve ýene de bir mysal getirmäne diýsem, mysalga tiken iň barkysy şu wagt kimin tanışlary bardyr, bir giden müňlerçe türkmenler gezip şu wagt dünýäniň her ýerlerine, Ýewropada bolsun, beýleki ýerlerde bolsun, hatta şu Ýewropaň aýdaýynsa, Amerika bolsun, Ýaponiýa bolsun, Ýužny Koreýa bolsun, haýsy ýurda gidýän bolsalaram, her haýymdan bir soran. Şo baran ýeriň halky nähili, gepleşik nähili, aragatnaşyk nähili. Düýeşimizde urup gıýgyrýan, Allahu ekber, elhamdülillah, musulman diýip gıýgyrýan. Bizde mi ýa-da musulmançylyk ahlak, edep, terbiýeleri bar, ýa-da bu ýurtlaryň kydamy. Görürsin ki bularda syýlaşyk, hormat, birek-birege saýgy, o hapasazken ulanmazlyk, ýurda eýe çykmaklyk, ýurdyň başyndakylary kontrol etmeklik. Sebäbi ýurdyň başynda sen getiren adamy halk getirýär. Halk getiren adamyny wezipe getirenden soň onu aýdanyny etdirip bilmeli. Aýdanyny etmeýän bolsa, sen bizi dinlemejek bolsaň, sen dälräpsiň diýip taýak bilen kowulamaly gerek bolsa. Ve bütün dünýäniň halklaryň rewolýusiýasyna, dünýä özgörüşlerini biz gören wagtlarymyz görýäris ki, hemme ýerde şoňa alak bolup gelýär. Hemme ýerde halk hyjuruny, gaýratyny, hyjuwuny ýygnaýa, dimrigyny düýýär, şapbadyny düýýär, sözüni düýýär, dilini düýýär, muny edýär. Ýöne muny etmek üçin Ýewropa halkyna 80-89-njy ýylda Polşa erkinlik bir ýerden getirip berdi. Meniň size erkinlik, meniň size azatlyk, meniň size liberal sosializm diýip hiç kim getirip berýär. Ýa-da Angliýasyna, ýa-da Fransiýasyna, ýa-da Amerikasyna, ýa-da Ýaponiýasyna, beýleksine hiç kim elde ta wagtda azatlygy, erkinligi, bolçulugy getirener her halk özü edipdir. Ve ýene de, конечно же, bilim esasy rol oýnaýar, ahlak, terbiýe esasy rol oýnaýar, bir-birege syýlaşyk esasy rol oýnaýar. Sen ol owadan, men ol owadan, sen ol tireden, men bu tireden diýip otursaň, uzağa giden ok. Ve ýene de palyakça bir aýdym bar, şondan bir solidarność barada, şonan bir dinläýäliň edildeşler. Oto stary jest pochwała, co zasługi ma wspaniałe. Kiedyś znudem był pod stocznią, noce stęgowsky robiały. Teraz się załatwił nieźle i ma w dupie robotników. Co dzień pragnie i leży i nie stoi głośnych krzyków. Większość bajki uwierzyła, że ileś polatą Polskę, gdzie się bez Polski nie ma. Już przestańcie protestować, lepiej idźcie się do Moskwy, stójcie ja i do pracy.
ene şulan sen 80-nji ýyllaryň 80-89 arasyndaky ýyllaryň ýaş etkinjeklerin, studentlerin we beýleklerin tafawudy ýok. Şo wagty hökümetiň başyndakylar oturanlar hemme zady gowy bilerlerdi, ýöne boyun almajak bolýarlardy. Ve ýene şu taýda bir psihologiýadan hem degil keşek bolýan. Meselen psihologiýada özümüzi çäklendirmek. Özümüz ýani bir üýtgeçlik girizme, ýani gorkmaklyk ýa-da özüni başga birine meňzetmeklik. İş saatlar şolary absolutna etmeli däl. Ýagny özüne granitsa goýmaly däl. Allah Taala adam zady erkin ýaratypdyr. Ýagny sen özüne agrançene goýsaň, şuňalyk diýsen men şunu etmerin, men muny etmerin, ýa-da men kim onu düşüner ýa-da o siýasat kim, men kim ýa-da plany kim, men kim diýsen, onu elbetde ki işat başarmarsyň. Şoňalyk özüne sınırlandırma, çäklendirme özüne goýmaly däl adam. İçindäkini açyp bilmek üçin, her biriniň kalbyndaky ýurdum üçin näme etip bilerin, watanym üçin näme etip bilerin, gelecek nesle peýdalygat näme goýup giderini düşünje bilen ýaşaýan bu halk özüne hiç zat goýmalylar we görersiniz ki içiňizde şo zady agyryn çenelleri özüňizdäki çäklendirmeler aýyran wagtyňyz ýoluňyz açyljakdyr. Nämemiş Türkmenistanyň ýurdunyň içindäki propagandistleriň propagandist diýmeli bolýar da, ene käbirlerden edip oturanlar, "Ey näme? Ey o garyplyk maglaýyna ýazylan bolsa sen garyp bolarsyň. Ýene nämelik maglaýyna ýazylan bolsa şo bolarsyň." Ýok, oňalyk zat ýok. Olar ýa-da dünýä ýok. Yalan görülýärler, ýöne halky uhlady oturlar. Ýurdun başyndaky, ýurdun içindäki oturan mollalarynyň tut müftülerine çelli hemmeden KGB-nyň işgäri, KGB-nyň agenti, bulara bar gep paýlaşar ýalylar, zat ýalylar. Bazıları içinden gowulary zatlar ýöne şu arada bir ýere denk geldi welin. Bu zatlar gürleşip otyr, bir zat diýdim lan. Ey işan aga diýdim. Hoy diýdim şu gow dilegler edýän zat etmeli Allah kabul edýär. Bir dedim köpçülik kop märekede otykan cuma günü zat namaz okudýan bolsa, bir adalet bolsun ýurdumyzda, Allahyň adalaty bolsun diýip dilek eda diýsem, towa bolmay aýtmak bolmaýar diýär bu adam. Muňa näme diýjeksin? Diýmek, üýtgeçlikler hem girizmäne hiç gaçan gorkma, ýagny üýtgeçlikler bir durmuşumuzda vazgeçip bolmajak, ýagny döndürip bolmajak ýa-da aýryp bolmajak zatlar. Ýolda barýarkan awtobus bozuldy da gidip barýan awtobusyň. Näme diýen awtobus bozuldy diýip oturjakmyş awtobusyň içinde ýa-da taksi, beýleki maşina, eşek araba näme den geçip barýar-da piýadalap ýoluňa dowam etjekmi? Elbetde ki üýtgedersin. Ýagny bu mysal getirip otyryň, hökmeni suratda üýtgedip durmaly. Günne palawan adam ýa-da günne palawan bolanak bu häkimiýet sebäpli günne halkyň görjegi, ijegi oňşarlyk, gowy çörek, o unan paýokdanam aýypdyrlar, adam aýypdyrlar, nämemiş daşary ýurtdan tanqidlaýarlarmyş. Aha sen hökümetden işin etmesen, işin edip başarmasan, git diýilýär, giden ok, düzet diýilýär, ana sana bir giden nemeler, o YouTube'da geçiren prostan sodaklar, häkimiýetiň tarapdarlaryny bildirmeseler hem her türlü maslahatlar verirler, şunu edin, bunu edin, onun edin ok. Ve her bir insan ýatdan çıkarmagan eýildeşler, her bir adam Allah-u Teala buyurýar Haşr suresinde her birinizi nähili dünýä bareden bolsun ýokdur ne şey demem siz diye mazardan dikellerini täki barmaklaryňyzyň ucuna çelli diye. Barmaklaryň ucu diye ne bilen aklymyza näme gelmeli? Biziň aklymyza her birimiziň ana şu soňky döwürde biometrik pasport ýa-da bank kartlaryna basylýan barmak izi. Haşaňa barmak ucu diýilýär. Barmagyň ucuna her bir adama şahsiýete bagly özününki, şu taýda menki var, menki alak atpiçatka hiç kimde ýokdur. Sizinki alak atpiçatkada hiç kimde ýokdur. Diýmek ki Allah-u Teala bu dünýäye insany gözellik yapsın, iyilik yapsın. Erwetler kimden çykýar? Ýurdun başynda oturan erwet jyn däl. Ýurdun başynda oturan jyn däl. Ýurdun başynda oturan perişte däl. Ýurdun başynda oturan bir gudratly bir zat däl, üýtgeçlik bir zat däl, etten süňkden adam we Allah-u Teala ýene bizde Kur'an-ı Kerimde buyurýar ki, men sizi sinaksız
Sıynaksız mı geçer bu dünyada diye oyladınız diye. Elbette ki sıynarım sizi bendelerim diye. Ve başınıza diye zalim gelen bolsa diye adı etten sünkten ibaret diye yaxşı adam olacak bolsanız hem söz aydın hem birleşin hem ağzı birleşin ve şu zalime karşı Allah'a olan inancınızı dünya yüzünde görkezin diye. Yani bir Müslüman adam hiç ölmeyecek yali bu dünya üçün yaşamalı. Ertil ölecek yali anatı dünyasından gayrı etmeli. Şu an iki den arasında alıp barmalı sonra sahabilerimizden şu an alıp barttılar şeyle baktılar ve yine de şu sizin bilen birlikte Mahtumulu Prag'dan bu derdi diyen koşku bilen devam ediyaz ve gör bakalı näme diye bu derdi diyen koşkusunun içinde. Bilirdi. Keşteyledim gezdim şundağın ne beladır. Kim teşekkür ederdi? Açık dağın aktarır boynundan büyük titreyip çekebilmeli derdi. Aşk yeter etmeli yanlar çırağını. Aşka düştü kuşlar yenler bu dağlar. Yerler kaybatlı kuvvetli dağlar. Dağışlar yeri çekebilmeli derdi. Kimdir aşkın yükünü çeken yerdana? Gerek gördü. Korkup düştü gerdana. Yemin cünnü şeyler gelilir rana söylürdüler çekebilmeli derdi. Bir iş kasıp çıkmış aşkın yüğünü. Dağımı korkup iyiymiş yerin teyine. Kaçtı derya Adem allı boyuna tök gügillat çekebilmez biderdi. Mağdum boyu çektim derdi düğünden. Ağzı vurup şikayet mi bundan? Bir ölmek, ayrılmak, galip durumdan. Peder bile miras koymuş biderdi. Peder bize miras koymuş bu derdi ve demek ki dövür gelip geçer ve bu dert gelip yeten olsa bu derdi elbette ki dağa götürüp bilenar. O çöl götürüp bilenar. Bir adam oğlu götürüp bilyer ve bu derdinin hem son gelmeli derdi veren elbette dermanı verecektir. Bol diyenle bolduruk, bol diyesi gelse bolduruk koyacaktir yani Allah-u Teala'nın kün feyekününe bağlıdır. Ve şu tayda yine de şol Mahtumula gayet gelecek bolyan adam oğlu senin yüreğin dardır qaytalap okan namazı diye bu dünyada namazın kılsan yitirecek saatın yok 24 saatin içinde 1 saat yitiryen bu misal için Risale-i Nur'larda Risale-i Nur külliyatında sözlerin birinde Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyer ki bir vaxtlar diye bir ulağan bir köşkün içinde bir hükümdar bir padşah iki tane namdar bendesini nökerini yanına çağırtır her birinin eline 24 tane kızıl altın veriptir diye her birinin eline 24 saat altın verip ey menin sadık nökerlerim kullarım hizmetkarlarım size ştaýdan köşkden bir günlük ýolda hawa astanovka avtobus ýöreýän ýer, taksi ýöreýän ýer, o eşek araba ýöreýän ýer, samolyot uçýan ýer, poýz gidýän ýer, gäme gidýän ýerden şoňalyk bir duralga bardyr. Şo bir günlük ýoldan soňky duralgadan aňyrda bir aýlyk ýolda diýer, bir aýlyk ýolda menin başga bir mülküm bardyr diýer. Şota gelen wagtyňyz sizin bilen görüşjek, habarlaşjak we bu elinizdäki beren altynlarym sizin ýol harajatyňyz diýer. Ýagny isläniňiz ýa-da sowuňy bir geleningizden soň sorar ýöne diýer, näde harjanyňyzy diýer. Barym leppey şahym lekke hökümdar diýip ýola çykýarlar welin. Indi seret ýola çykdylar welin bu hökümdar kim? Ýola çykýarlar welin öňünden ýol çykýany ýazgyp diýär adamlar. O bir çetten gidýär, bir sagdan gidýär, bir göndün gidýär, her haýsy çar tarapa denýärler, her kim öz ýolundan ýörek barýar, her kuzu kendi bajagyndan diýip. Bir günlük ýoldan soň duşuşdyrlar Astanovkan gyrasynda ýa-da iki sany nöker, iki sany hyzmatkar duşuşdyrlar. Biri bir kellesini işledipdir. Ay birce altynyny bir sowda edipdir. Işmen sowdany edeýin. Belki aborot kazanlarını girdeci ederin hökümdarıma da bararın aydarın şu berin altından bir altını şuna sowdum
Yine 23 altınım belerek yere gitti. Ben şu altını kovu yere soğudum. Rahat ettim diyene bana hayır getirdi diyene. Bir kovu görür hükümdarım deyip aylaya diye. Ve böyle kişini görse eline 23 altınını soğuktur bir derek zada. Eline kalıptır bir sani altın. Onun bir derek bir zada soğucak koltuğu diye. Şu vaqtda sen bir dostu bana yüzden dostcan sen beytme. Sen elimdeki son altınım soğuma seyret o bir günne şu ýagdaýa gelipsiň weyran perişan bolupsyň. Munun bir direk saada soğsaň mundan aňyrda bir aýlyk ýol bar. Ne maşyna minjeksiň, ne awtobusa minjeksiň, ne ulaglaryň birine minjeksiň, kösenersiň bir aýlyk ýolda. Iň bolmana şu bir eline galan bir altynyň bilen bir ulaga bir bilet al, ulag bilen gidersiň. Ýoluň aňsat bolar. Ondan bar berenden soň hökümdarymyz rehimlidir, merhemetlidir. Bağışlar, düşünür, günahlarını bağışlar, geçmişini bağışlar, ondan sonra bir altını bildirip bir soğuma yolda kösenmesin diyen vakti. Ne hili olya, uzak yolu gitmeli ve sen elinde bilet alarlık pulun var. Gitmeli yolun bir aylık yol. Elinde de dine biletin pulu var. O biletin pulunu sen o bilet alman. Özüne bir avtobusa, samolyoda, poyuz ya da gemi bilet alman. Bir direk sağda soğusun. Ne hili bolarsun? Sen bir aylık yolda kösenip gidecek adam olsan özüne yazık etmez misin yani? Ne derece akmaklık bolmaz mı bu zat diyen vakti? Geliyek iştayda seyredin diye. Demek ki diye o hükümdar diye dünyanı yoktan bar eden beyik Allah Teala diye. Ellerine verilen 24 altın den derecede diye. Her birimizin şahsi vaktimiz bolan, yani her haysimizin özümüzki bolan 24 saatimiz, yani her birimizin 24 saatimiz var. Türmede oturana çelli, oturan türmesinde 24 saatı var. Avrupa'da gezip görene çelli 24 saatı var. Türkmenistan'ın içinde gezip görene çelli 24 saatı var. Dünyanın neresine geçse boy bir adamın 24 saat vakti var. Günne sanaya plan saat gezmeli, plan saat yatmalı, plan saat ayırmalı diye. Onun içinde soğulan o bir günlük yol, adamzadın o bir günlük yol bu dünya diye. Yani bu dünya bir günlük yol. Anırkı dünya geçecek o astanovka, hem o dünya geçiş kapısı kavırdır diye, mazardır diye. Ve o bir tane altın diye, peyda getirip veren altın, hükümdarın, merhametli padişahının hoşuna gidecek. Ay gova edipsin tüveleme, katı doğru edipsin şunu. Seni şunu edenin için seni golduracak, seni keramatlandıracak, seni bereketlendirecek diyen etmişem. O bir saat hem günne kılınyan 5 vakit namaz, cemlerlerini alımları her türlü aylattılar, bir saattan anırık gidene demek elimizde bir saat vaktimiz var, elimizde şu namazımızı kılmalı ki şeytan aytacakmış. O dünyada bananında şikayet edermişsin. Hey beni şeytan elimden tuttu. Şeytan kıldırmadı diyen vaktin şeytan diyecekmiş. Hey tova diye ben sana namaz okuma deyip mağlayla tutup elimden danmadım diye. Men Allah'a yaradana secde diyerim diye. Şeytan yaradana hemişe secde ediyor. Şeytan cennetten ne için kovuldu? Şeytan cennetten kovuldu. Adam ata yani Adam zatın ilkisine yani bizim şunun kopyası, bizim şu Adam atadan geliyor, şunun neveresi, şu bizim atamıza boyun bolmadı, silaşık görkezmedi. Men neydi? Bundan has kımmatlıdır Adam'dan dedi. Ve bugünkü günde biz hiç kaçan hayattan çıkarmalıdır. Bizim esası düşmanımız şeytan, bize her türlü vesveseler verir, bize her türlü gepler verir. Emma velin ahir zamanına hasap günü gelen vakti İyizlikleyin gidecektir, men elimden tutamak, men ayağından tutamak, men sana vasvasa verendirin ne bolam diye vasvasa verenin bilen de sen edeninlerin bana etmediklerin var diye onu onlar nemsin etmendir diye. Senin şolar yarak bolaymalı kendini olan ödünün yakasını kutoracaktır. Hudayın katını bende bilen Allah kalacaktırlar. Ve ildeşler yine de şöyle ayçımı diyalak Mahtumlu Prag'dan 5 namaz diye. 5 namaz. Bir Mahtumlu Aleyhi Rasman'ın Hak Teala buyruğu 5 vakit namaz deyip ayttığı. Hak Teala buyruğun bennetiyle 5 namaz. Bennetinin niyari bir günnäki 5 namaz. Hak Teala ayttığı bennetinin tuttuğunu
her günah etgeni bir günah beşlemez. Akıl urun ammata karar sünneti, erinlerin azatı bir günah beşlemez. Akıl urun sözleri, lahmi karnı yüzleri, her günah fuulları bir günah beşlemez. Namaz kılgan dinler köprük götürdü arar. Arat dey götürdü arar bir günah beşlemez. Namaz kılgan hatalar, günah kılgan hatalar, bizler uzun setadır bir günah beşlemez. Erenlerin medeti, gönüllerin kuvvati, iki zaten devleti bir günah beşlemez. Arınların mundaşı, akınların yoldaşı, Arizanın goldaşı bir günah beşlemez. Türkistan'ın Ahmedi, toğun yerde kökbeti, hakkının ağır sünneti bir günah beşlemez. Kalkan nağululuk, tortanları aynul mülk, hak karşında sevgilik bir günah beşlemez. Namazdan üstün kılsa, iman takkayı alani, namaz sıra köprüsü bir günah beşlemez. Namaz tanrı firmani, kılsa atar imani, onu Kur'an beyani bir günah beşlemez. Mağtun beyan kılnama, günahların bolgoyu al, hak karşında mümniyal bir günah beşlemez. Allah kabul etsin her kimin kılyan namazlarını, kılacak olup bilenlerinkini ki biz bilemiz ha. Allah-u Teala bizim neyde gözümüz açacak ve değerli değilsinler. O ansız değilsinler. Demek sen yekelikte işaret edip bilmersen adin futbolun nivoyin değilsinler. Sen o doğruyunu aytma değilsinler, o hakikati aytma değilsinler hem o karşılıklayın. Menin Allah'ım var diýmeli ve dik durmalı musulman menden bende. Ve kimler bizi düşünün? Bütün dünya karşıyına olaysın, bütün dünya adamzady, şeytanların şolar bilen birlikte Allah diyen bendeni Allah Taala hor ettirmez hiç kime. Ve şonu bir hiç haseniyattan çıkarmalılar. Yine takım kâve döwürlerde kâve wagtlarda adamlara bolar bolmazat öğretjek bolýarlar, bolar bolmazat etjek bolýarlar. Ay sizinki hiç kaçan bolmaý diýjek bolýarlar, ýene bir rat diýjek bolýarlar. Ve gelin şu taýda Çağrı Mahmudov diyen bir yaş yazıcı şahir olsa gerek Türkmenistan'dan o İMO'da öňümden çykdy after Çağrı Mahmudov diye mazara çelli. 200'li bolmaň diýerek birege göýnüňiz päk bolsun mazara çelli. İnsan bolup girgin insan yüregine ynamly bolalyň mazara çelli. Dostun olsun sana çyn hormat goýjak. Kıyın günün yanında doğan dey duracak. Käsi duzun iyip üstünden gülecek. Dostluk kalptan bolsun mazara çelli. Bilbile yar olsan ekder güle. Garga yar bolaysan guru çöllüge. Yalan söýgü bilen düşman bellige söýgin çyndan bolsun mazara çelli. Eziz Allah uyun her dem her ädim. Ömrümüz azalyar gädim mi gädim. Şahir çağrı aydar ey yakin yadım namazlı bolalyň mazara çelli diye. Ey sağ ol berekeler katanyň iti bolsun çağırjan ömrüň uzak bolsun. İnşallah sen goşgyňy okuduk diýip Türkmenistana sana azar bermezler, kösemezler. İmoda öňümizden çykdy, okuduk, minnettar. Ve ezildeşler elbette ki gynansak otursak hem gürleşip otursak saatlarca gowy boljak ve şu taýda ýene de Yatlak geçecek. Yatlak geçecek. Näme diýilmese. Owa, birat gowy geçti. Birat gowy geçti. Soňky 4 ýylyň içinde ölen oglanlaryň ýylynyň adamlary aldap berenler, o yeke taşlananlar, zat edilenler. Soň Mari Lemap velaýatynyň 26-27 aprelde bu ýylana oňa 4 ýyl bolýar bu wakanyň bolanyna 26-27 aprel tebii harasatyna bir iki ketdiden ýene bir 15 günden soň günem gelýär da ol hökümetiň muňa göz ýumyp galany bu häli halkyň ýadyndan çykana madarda pandemiýa koronavirus döwri hem bolsa illine çoğulan ilk wada soň galanlar bilen birlikde hökümetiň ölüsine de eýe çykmadygyny, Türkmenistanyň içinde de eýe çykmadygyny, diýerisinde de eýe çykmadygyny, ne daşynda ne içinde eýe çykmadygyny biz gün-günden görüp otyrys. Ve halk bolup biz muňa owa
emosiya bilen, duygu bilen hareket etmeklik yanlış bolýar. Emosiya ve duygu bilen hareket etmeliler. Duru akıl bilen, duru kelle bilen, sagdyn kelle bilen, huşun yerinde bolup, yurdun başından geler de Kurban olayını ayırar mı? Kim gelir? Superman gelir mi? Batman gelir mi? Yok. Supermanler, Batmanler ve beylekler halk emmesi cemlerinin vakti yurdun içinde olya ve bugünkü çıkışımı, bugünkü radyo efirimi ve YouTube yayınımı o yine de şu Solidarność dövrünün hatta Solidarność dövründen de demeden Hakan Taşıyan'dan hesabım bitmedi daha seninle diyen koşku bilen bugünkü çıkışımızı tamamlayaz. Hoş sağ olun, niyetlerinizi gowy tutun. İnşallah dilekde bolalım. Allah'tan Hudaýdan özü yolumuzu açık etsin, özü yolumuzu alıp barsın ki biz şu Türkmenistan'a ne yapıp baranımızı bilmeyen galaylı. Şonun için dilek edelim ildeşler. Allah'ın adaleti, Allah'ın şeriatı, Allah'ın millete hormatı, sevgisi ki bir yurdumuza gelsin. Şeriat diyen vakti korkmayın. Çünkü İslam dini gelen vakti bilýän bolsaňyz Arap Yarımadasynda Peygamber Aleyhissalatu vesselam döwründe din gelen vakti İslam dini gelmezden Araplar gys çağlaryny utanjyndan ýa-da ýüzleri garalyp diri ýere gömýärlerdi. Ýagny ayal gyza bolan syla hormaty İslam dini birinji görkezdi ve şeriat hem muny görkezdi. Ayalyň haklaryny hemişe birinji ornuna goýar ve muny gynansak hem dünya oyanmasın, musulmanlar oyanmasın diye edilen oyun kim oynayan olsa da Allah Teala bunların oynayan oyunlarını başına geçirsin inşallah dudakları bilen birlikte ve hesabım bitmedi yani hesabımız bitmedi indi nesip olsa edildeşler yakınlaşık geliyor Allah'ım özü müyesser kılsın. Benden kurtulma, hesabım bitmedi, daha seninle acım anlatsam adam yaşamak, hesabım bitmedi, daha seninle acım anlatsam adam yaşamak, hesabım bitmedi, daha seninle. Dünya tersine döndürecek, seni de canımdan bezdirecek. Yaktığım ateşi Söndüreceğim hesabım bitmedi daha seninle yaktığım ateşi söndüreceğim hesabım bitmedi, daha seninle hesabım bitmedi, daha seninle. Yaktığın ateşi söndüreceğim hesabım bitmedi daha seninle seni canından bezdireceğim hesabım bitmedi daha seninle. Sağ olun izleyiciler, yine de bir cuma akşamına son geldik cuma radyo yayınımıza ve nasip olan hepte görüşmek umudu bilen ki bu aralıkta YouTube efirler açacağım sonki dövrlerde radyo muştaklarıma da sizden şu var ve bir dua bilen yapayım nasip olsa. Allahümme inni es'aleke bi enne eşhedü enneke endallah ve la ilahe illa entel ahadus samadellezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ey Allah'ım hakikatten hem dine ya dilek bilen sana yalvarýarys. Ahad bolan sensin, yektek bolan sensin, güç sahibi bolan sensin.
La havle ve la kuvvete illa billah bolan sensin. Sana yalvarýar, senden medet dileýär. Sen bizi golda, sen Türkmen hilini, Türkmen halkyny golda ganat ber. Kalbymyzdaky imany güýçlendir, kuwwatlandyr. Düşmanymyzyň ýüregine gorky sal ki sen Kur'an-ı Kerimde iman edenlerin, bendelerin yanında Allah hemişe bardır. Ve yattan çıkarman ey iman eden bendelerim ibadallah. Olar sizden gorkuşýaly Allah'dan gorkanaklar diye Allah'a karşı hep dili oyun oynarlar. Yöne sizin gazabınızdan gorkandırlar diye. Sağaman olun, Allah'a emanetsiniz. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehrijne min beynihim salimin. Sadakallahul azim. Selamun aleyküm.